üssesi bolmaz. Allah'ını yad edip hakkı özlesen, deňmeden söwdanyň üssesi bolmaz. Dawa kenaryna yalan söylesen, gümansyz ýanarsyn, tüssesi bolmaz. Oka 5 wagtyny bolawer müfti, eger boljak bolsaň Resul ümmaty, zor bilen ýebersen goýna bir eti, gurt gelenne goýna assasa bolmaz. Bu sözü diýmesem zıvanım giýjer, öz köňlüň goýmasaň dost köňli anjar, Bagdatda Narbişde, Turdişde incir, Hırat'da kiçeriň pissesi bolmaz. Bu sözü diýmeklik bizlere namys. Bir mucizat gördüm, diýdim el-Hapus. Bagdatda gyş bolmaz, gyrgyz zatamyz, Bulgaryň şähriniň ýassysy bolmaz. Magtym mulu gelgoý, bu belent ýoly, diýseň hem hiç kimse ananmaz häli. Alsaň bir sary diş, garry aýaly, oýnaşaňda hiç bir assysy bolmaz.